Türkmenistan'ın Dokuma Senatı Ministerliğinin Bereket şäherinde yerleşen Tikin Kärhanasynda işler dünýäniň en öňdewarjy kampaniýalarynyň kämil enjamlaryna ýerine ýetirilýär. Hot şu ýagdaýyň özüm tikinçiligiň ýokary hilli, nutgulyk önümleri öndürip, gowanurjy önümçilik görkezlerini gazanmaklaryna ygtybarly büňat bolup hyzmat edýär. Kämil tikin enjamlaryny ezberlik bilen erketmek başarýan kärhananyň zähmet toparlarynyň şu ýylyň ilkinji aýyna gazanan ykdysady görkezlerim muňa aýdyň misallar. Bu öňdewarjy kärhanada halkara parahaçylyk oynaşmak ýylynyň ilkinji aýyna taýýarlanan tikin önümleriniň möçberi 20.200'den geçdi. Bu görkezji göz öňünde tutulan meýilnamanyň möhletiniň öň artygy bilen berjaý edilenini aňladýar. Hormatly prezidentimiň himişe sargyd edişi ýaly bu öňdewarjy kärhanada sarp edilen içerki bazarlaryň isleglerini içkin öwrenmek inne asylly däwe guruldy. En esasy zat bolsa örümçük bölümlerindäki oturdulan kämil daşar ýurt enjamlary bu ýerde zähmet çekýän hünärmenlere netijeli hemem ýokary hilli işlemäge, nahmatalardan taýýarlanýan eslenik görnüşdäki tikin önümlerini öndürmäge geň mümkinçilik berýändigidir. Hünärmenler her biri tikin enjamlaryna başarjak erkedip taýýarlaýan önümleriň ýokary hilli bolmagyny gazanmak başarýarlar. Bu ýerde taýýarlanýan önümleriň hili günnelik puguty gözden geçirilip durulýar. Hot şu ýagdaýyň özüm tikinçilerin arasında özara bäsleşligiň rowaşlanmagyna getirýär. Kärhananyň usta tikinçileriniň ihlas bilen taýýarlaýan ýorgan düşöktüri ýasykdaşlary, nurly egneşikleri, tikin we örme önümleri sowda bölümlerini uly isleg bilen satyn alynýar. Geçen ýylyň degişli döwür bilen deňeşdirileni önümçiligiň ösüş depkini epes ýokurlanmak başaran tikinçiler ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň barha ýokurlanmagyna münasip goşunt goşmagy geň mümkinçilikleri döredýän gahrman arkadamyzy hemem arkadaly gahrman serdarmyzy alkyş aýdyp, şu günler ýokary hilli tikin önümlerini taýýarlamagyň depkini barha artdyrýarlar.